Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz soňky 3-4 günüň içinde dünýä medeniýetine köpçüliklerin peýda bolan habarlar barady ýa-da bolup geçen bir gynançly waka barady. Olam SSR'ın ilkinji we iň soňky prezidenti Mikhail Sergeyevich Gorbaçowyň ölümi bilen baglanyşykly habarlar boldy. Ýöne men seretdim, gözledim. Türkmen mass mediasyny ya media giňişligine Gorbaçow bagyşlanyp aýdylan bir düýpli makalalaryň hiç birine de sataşmadym. Ýöne şol adam öz döwrüne bizim halkymyz, bizim döwletimiz we bizim gelejegimiz üçin uly rol oýnan adamyň biri bolupdyr. Şuňky ýaşlary düşünürip aýtsak, şolary düşünüp bildirler. 1985-nji ýylda Gorbaçow SSR'ın Kommunistik Partiýasynyň baş sekreterliğine saýlandy. Beýle diýmek, şol baş sekreter diýmek, generalny sekreter, ol şuňky dil bilen aýtsak, prezidentiň wezipesi diýmän, ýöne şol ýurdu dolanýan ýa şol kommunistleri bütün ýurda ýa-ni täsirini ýetirýän Kommunistik Partiýanyň guramasynyň ýol başçysy diýip aýtsak bolar. Sebäp şol döwür Kommunistik Partiýadan başga partiýa Sowet Soýuzynyň territoriýasynda ýokdy. Diýmek, ýeke täk partiýanyň ýol başçysy şol Mikhail Sergeyevich Gorbaçow saýlandy. Onun öňe munyň bir taryhy bar. Gorbaçow hakimiýet başyna gelmänkä ondan 18 ýyl ýa-ni Hruşşow wezipesinden çetleşdirilenden soňra 64-nji ýylda 1964-nji ýylda onuň ornuna ýa-ni Leonid Brejnew geldi. Ol 18 ýyl SSR dolanyrdy. Ol öldü 1982-nji ýylda on ýylyanyň ýa-ni Andropov geldi. Andropov bir ýyl ýarym oturmaka olam öldü, oň ornuna Konstantin Chernenko geldi. Chernenko da bir ýyl oturman olam öldü. Ine 85-nji ýylda da Politbyroň içinde iň ýaş wekil hasaplanan Mikhail Sergeyevich Gorbaçow şol birinji wezipe eýe boldy. Politbyro diýilýän şol bir şura, maslahat, şol kompartiýanyň iň ýokary ýa-ni dolanýyş bölümi bolupdyr da siýasy bölümi. Indi näme boldy? Gorbaçow geleli bäri SSR'de üýtgedip gurmak diýen siýasat başlandy. Ýa-da perestroika rus sözü bilen aýtsa. Ol näme esledi? Indi bugünkü halk iki bölümde bir bölügi esasen köp bölügi Gorbaçowa gargyş edýär. Ine SSR ýykan adam, SSR dargatdym. Şondan soň ine uruş, dawa başlandy, ine kan nökülli milýonlarça adam öldü diýip ine onu şular ýaly günä bildirýär. Beýleki az bölük ýa-ni intellektual ýa-da ýa gelejegi 2-3 adym öňden görýän adamlar ýa bolan wakalary ýa taryhy wakalary degerli we degişli netijede baha berip bilýän adamlar Gorbaçowyň eden işine uly hormat goýýar. Gelin men siz bilen bilýän jadatlamy görän zatlaryny paýlaşaýyn. Menem şol Gorbaçowyň döwürdeşi diýsem, bir tarapdan dogry, bir tarapdan ýalňyş, sebäp ikimiziň ýaşarlygymyz 25 ýyldan gowrak bolýar da şeýlim diýen. Soňa goýra, indi ýöne men Gorbaçowyň alyp baran siýasaty netijesinde Türkmenistanyna şol ýa-ni Kompartiýanyň, Kommunistik Partiýanyň ýa-ni diýdim zorluk siýasaty gowşan döwri halkyň ýuwaş-ýuwaşdan bolsa öz hak hukugyna eýe bolmak üçin ymtylyp başlan döwri ine şoňa gabat geldi. Men şol döwürde ine şol siýasat bilen baglanyşykly gönden şol siýasat bilen baglanyşygyň netijesinde maňa ýa meni halkyň deputat saýlamagy mümkinçiligi boldy diýip men şunu şuňa aýdyp biljem. Eger şol döwrün öňkü ýaly Sowet Soýuzynyň Kompartiýasynyň diýdim zorluk siýasaty bolan bolsa men ýaly
parlamentin işini de koy vermediler. O içindeki oturguca sayılı başı mesele var. Yani şular ýaly diýdim zorluk siýasat 73 ýyllap SSR'de ýöretildi. Enne Gorbaçov geldi. Yani açıklık, aydınlık üýtgedip gurmak, mass media ýa-ni habar beriş serişlerine erkinlik berdi. Türkmenistanda da şol sanyny bir topar ýazyjymy, şahyrmy, ýa bir hudojniklermi, kinoçylarmy ýuwaş-ýuwaşdan özlerini tutup jemgyýetde bar problemleri orta çykaryp başladylar. Oňa da şol Gorbaçowyň alyp baran siýasaty sebäp boldy. Indi aýdýan zatlary şol Gorbaçov SSR ýykdy diýene men özümçe jogap berjek bolan. Gorbaçov SSR ýykana, Gorbaçov ýykyljak bolup ırgyrlap duran SSR-i 85-nji ýylda kabul etdi. Näme üçin men beýdi baýdy. Indi biz şol döwrüň ýa-ni 60-njy, 70-njy, 80-nji ýyllarda ýöredilen siýasaty çağılykdan başlap da ýigit çykýan çak görün zadymyz, ýa içinde oturun, ýa okap, ýa görüp bilen zadymyz, şol şaýat bolan zadymyz barada ýa. 70-nji ýyllaryň ortalarından başlap indi men Türkmenistan baradaýdy, şol Türkmenistanyň okuw jaýlaryna para bermek, ýa-da para üstü bilen wezip edinmek, ýa-da hatda şol kompartiýanyň, kommunistik partiýanyň agzasy bolmak üçin para hödürläp, o kommunist bolanyň eline ýeňillikleri bar da, işe ýerleşmäge, ýa-ni düşöňütli wezipede oturmagy. Garaz kommunist bolsaň peýdasy eken. Şoň üçin şo ýerlerden başlan, biziň şu günkü şol ýa-ni para horluk durmuşyny. Göz başyn men şo taýda görýän. Sonra ol mekteplerde muallimlerimi, direktorlarimi sowgat gowşurmak, para bermek, gyzyl diploma almak üçin ýene-de para, şular ýazatlar 70-nji ýyllaryň başyndan görüp gelen zatlar. Näme diýjek bolan? Şol SSR şo döwürden başlap çüýräp başlady. Sonra ol para horluk grazdan durmuşyny da geçti, edarlara da geçti. Har bolan arasynda da bolly başgarak görnüşde ýöne olan para horlugyň bir görnüşi şeýdip SSR öz-özünden lawşap başlady. Adyk ilkinji nowatda halkyň ýa-ni kemçiligi ýa kyn ýagdaý şol adyk ýetmezçiliginden başlandy. Bütün SSR-iň territoriýasy boýunça. Harit bar, ıskalatda, emma ol dükanyna ýok. Şonu şol ıskalatdan alyp ýeňseden satýarlar, magazyna götürüp ýeňseden satýarlar. Ýeňseden satylýan zatdan döwlet narhynyň 2-3 hassa gymmat bolmaly. Matamarlan bolsa 10 hassa gymmat satylan ýerler barmy şol panbarkatlar gözüňe tutsa. Ine şeýdip Kommunistik parti öz içinden çüýräp ýol başçylary edara ýol başçysyndan ta ýurdun birinji sekretarına şeýle hemmesi para ýatdy da ýuwaş-ýuwaşdan. Ine şeýdip şo çüýren sistemany 85-nji ýylda Gorbaçov kabul etdi. Hemme ýerde açlyk. Ine mesele Moskwa bütün SSR bolup işleýärler, Russiýadan, Ukrainadan, nirden bolsun, her ýurdun paýtagtyna men ýön Moskwany alýanda. Şoňa üýüşüp wagon ýa-ni et kalbasa meske aýgaras şular ýaly şu Türkmenistan näme gytçylyk bar bolsa, şo gyt haritlar getirip Moskwa magazylaryna goýýardylar ilk başta. Ondan şo harity öňrenler bar Moskwaň etegindäki oblastlar ýa welaýatlar. Şolaň ilaty poýzlary minip gelip Moskwadan öz öňren kalbasasyny ýygyna satyn alyp öýüne gaýdardylar. Ine şular ýaly siýasat, göz boýokçulukly siýasat döwründe Gorbaçov hakimet başına geldi. Ondan Neftin bahası qaçdy. Bütün Soýuz boýunça daşary ýurda aktarlayan neftin bahası şoýul ýalňyşmasam şoýullar $10 geçmedi. Bugün ol $100 ýokardadyr. O döwür bolsa $10 ýeten neftin barreliniň bahasy. Ine ondan qarz howala batyp daşary döwletlerden, ýurtlardan qarzdalap onlarça milliard bergi edip şol iýmit getirip başladylar. Soň görse ol iýmitiň
çeni çakı yok, torjok, aladası yok, ama gedayçılığın. Ondan daşar devletler aytdy, yok, bollun, biz bir gezek, iki gezek, üç gezek, size kardan verdik, kömek ettik, öz iktisadiyetiniz, özünüz düzedin diýenini, ýaly şular ýaly görüň edil. Ine sondan soň SSR dargap başlady. Üýtgedip gurmagyň deregine yankı yerli yol başlar var, yerli komünistler. Ne olur Moskva'da Gorbaçov, beylik 10 meş Respublikan yol başlar. Ola bilýär, duýýa, özler sabotaj edip otyr, öz önümlerini beylik respublikalar uğratmak barada boşnamalaryny ýerine ýetirmän öz döwletine goýup, üstüne getirip, ol beylik respublikalar şolary yankı alış çalış bilen, üstü bilen mi ya artykmyş pul töledip mi garaşaýdy, bartara geçdiler. Ondan gördüler. Gorbaçov'da da ýaşap boljak, SSR'de de ýöne biz öz kursimizi saklap alyp galsak bolýar. Demek biz öz elimiz, öz ýakamyz nähili baý durmuşda ýaşasagan boljak ekenini düşünje bilen şol birinji sekreterlik, on Meşe Respublikan olan töweregi şol döwrüň nomenklaturasy baýdy, nomenklatura diýsem olan bir sevinçde de urup barýar. Ýöne nomenklatura diýmegem, şol iş ýörediciler. Olaram käse düşünmedi. Ine şeýdibim, ine SSR opurup başladylar özleri içinden. Aýrylsak bolýardy. Ine şeýdip SSR dargady. On Gorbaçov ýykanak, ol ozor ýykyljak bolup ırgyrlap duran döwlet, ykdysady taýdan çöken döwlet, batan döwlet, daşary döwletler, Ýewropa ýa Amerika kredit berenat, saňa sebäp sen o kreditim üzülşmek gerek. Üzülşmäde sende harit ýok. Ya pul yok. Ondan yurdun için şumar gargına verdiler diyen bir topar çıkış vardı. Näçe adam öldü. Yani ol SSR ol yıkmak hayan bardı, yıkılmak. Alıp görelin, 80-nji ýylyň aýagyna Özbekistan'ı Türk mesketlerini ya mesketi Türklerini şo taýda özbekler urup, ýenjip, öldürüp ýurtdan çykardylar. Goşun salıp olan arasyna girmeli boldy. Soň ýanky Qarabağ meselesi var. Azerbaýjanyň elinden şo territoriýany almak üçin Ermenistan on Qarabağyň üstüne çok o taýda 100 miňlerçe adam bosgun bolup Qarabağdan mejbur halda göçüp Azerbaýjana gelmeli boldy. Olam SSR'ň bar döwrüne bolanda. Başga da bolan ýagdaýlar gatyken hemmejigin aýdyp oturjak bolsak bir gepleşige tygjak gel. Ýöne diýjek bolýan zadym. Şol gamla küçükler milletlerin arasındaki oňşuksyzlyklar eýäm şol 80-nji ýylyň aýagyna dörep başlady. Ortasından başlap, bile ýaşama mümkinçilik yok. Her bir respublika önrünü gazanan özi ýyjak, merkeze uğradası gelmedi. Şeýde merkez çarşap başlady. Şol merkezi ýagny Moskwany SSR'y halas etmek üçin Gorbaçov şolar ýaly strategiýa girdi. Täzeden biz şertname barlaşmaly. On Meşten Soýuz Respublikasy öňkü şertnamany aýryp täze şertname, ýani täze Soýuz şertnamasynyň üstüne işlerini. Şol şertnamada şol ýemesi ýani proýekti taslamasy hemme Soýuz Respublikalarynyň parlamentlerine we her bir deputatynyň at tutma uğradyldy. Şol sany, şol şertnamanyň ýemesi kopiýasy Türkmenistanyň parlamentine goşa taýda oturan 175 deputaty, şoň içinde maňa da personal şahsy elime goşurylyp paket, şoň içinde ýazylgy nähil terzde biz täzeden SSR'y gurýas. Öňkü SSR aýrýasy täzesini gurýasy. Öňkü SSR'ň guruluşyny ýöne yerli respublikalaryň hak hukukunun köpördilen görünüşünü. Mesela merkeze, yani Moskva, SSR'ın merkezine biz näçe prosent tölemeli bolsak, girdeciden son töleýär, galan hemme girdejini biz öz respublikamyzdy, öz gurjak bolýan zatlarymyzy harjadýar. Ol bir görülüp eşdilmedik zatdy şol döwür. Şolar ýaly şertnamany Gorbaçov hemme on Meşe Respublikan parlamentlerine personalını uğrattırdı. Şol gelenden şu ýerde ýadyma düşýän zat
şol täze şertnamaň taslamasyny parlamentde garamyzda seredemizde şol döwür ýeme ýokary sebädiň ya parlamentin ykdysady mesela komitedinin başlygy Niýazy Nurgulyjowdy. Soň şonu Niýazy açyrça bilen ýurtdan gysyp çykaryp ol ilçedip Moskwada goýdular. Soň Moskwadan belge uratdylar. Soň otaýdan tutup getirip öý tutsaň, göz tutsaň türmen biljekkel, ýöne soň şonu şol adam ýitirim etdiler. Ene şol Niýazy Nurgulyjow eden ýatdan çykmajak bir çykyşy bar. Şol parlamentde tribuna çykyp aýtdy. Eger diýdi. Şol ýa-ni şol şertnama laýyklykdaýdy. Eger diýdi Türkmenistanyň öňürýän önüminiň we şol merkeze uğradýan önüminiň hiç bolmany 50 götürüm ýa 50% Türkmenistanyň öz içinde galsa ýa galdyrylsa onu biz Kuweytden hem ikisi gowy ýaşarsyp eden çykyşy bar. Bu watandaşlar hakykatdan hem ine şol çykyşy Niýazy Nurgulyjow parlamentin tribunasyndan çykyş edip aýtdy. Şu sözleri. Ol bir köçeden gelen adam däl, Niýazy Nurgulyjow şol döwür ol bütün Türkmenistanyň Patriot Soýuzynyň başlygy bolup şo parlamente gelenine ol wezipäni başga bir ýerine tapşyryp özüne şol komitet başlygy boldy ykdysadyýat boýunça. Ol ykdysadyýatdan baş çykarýan adam diýjek bolýar. Ine şular ýaly adamlar şey diýip aýdyp durka, hiç bolmany 50% içimizde ýurdun içinde galsa biz Kuweytden 2 gowy ýaşart diýen adam. Enne seredin bu unkun 100% girjeci ýurdun içinde Türkmenistanyň akly gazan ýani. Emma ýurdun halkynyň 60 götürmi sergezarlyk edip ýurdun daşyndan. Han ol girdejiler. Ýöne Gorbaçow ine şunu teklip etdi. Men şu aýdyp biljekkä, şol umumy girdejiň 5 götürmi, 10 götürmi ýa 15 aňyry gitse şol SSR'ın umumy gaznasyna gidýär, döwleti umumy döwleti goramak üçin, goşuny saklamak üçin, ya ýene de başga bir zatlar üçin, emma galan girdeji ýurdun içinde galan. Hatda şu 50 gidenler de hanan Nurgulyjow aýdan sözi, biz Kuweytden 2 gowy ýaşarsyp hasaplamasy bar. Şol Gorbaçow teklip etdi. Şoňa da garalmadyndan ýalňyşmasam 5 gün, 10 gün öň ýanyna 91-nji ýylyň awgustynyň 19-nyny GKÇP ene şular ýaly ýurt döwlet agdarlyşygy ýa dillugşygy ýüze çykdy. Şo Gorbaçowyň şol eden teklibini iş ýüzüne parlamentler kabul etmesin diýen. Ene şeýdi bu 91-nji ýylyň awgustyndan soň Gorbaçowa o farosy ýemedi Garadeňiziň kenaryna daçasyny aýal bilen tutsak edýärler. Soňam göýberýärler, gelibem ine ikaý geçmäkde ol eýam ine özü telewizionyna çykyp men ine wezipämden el çekken SSR ine dargat diýip bolçatdy. Täp hiç bir soýuz ýankysy ýol başçysy Gorbaçow gorlamady. Diňe şo soňuna çelli şol Gorbaçowyň teklibinden näle ýöne Orsiýadyň gazabyndan gorkup şo näme diýse elini galdyryp öýüne bukurup ýatan diýip aýtsak ine biziň birinji sekretarymyz şol döwürke ine Sapar Murat Niýazow. Ine galan respublikalar hersi bir ilkinji bolup ýanky Pribaltika döwletleri gitdiler. Olar gitmäge mümkinçilik şertem bar. Sebäp olar SSR'ın hataryna ol bizinki ýaly 24-nji ýylda gelen adamlar däl, olar 40-njy ýylda girdildi. Öz halkyň özleri däl, on şol ýanky Pribaltika döwletlerini güýç bilen ýanky SSR öz hataryna goşdy. Ne? Olara çykyp gitdi, galanlarym hersi öz öýüne daşap başlady. Biziň han özümiz sultany. Gorbaçow Astavka gitdi. Oturan yer oğurlan baýlygym ýok. Onuň eden işem ýok. Artykma şol jenaýat halkyň garşysyna men öz şahsy pikirim. Ol elbetde SSR ýykylandan soň şol ýanky körap duran öňkü ýani uruş ýagdaýyna ýagdaýlar şertler barda. Terhetler eyle kesilli, terhetler beyle kesilli. Sen gowuda men gowuda sen erbet. Ine
gözüň ýyşyk burnuň lapy ýaşular ýalyp bir-birini atakyp başladylar. Ozal dogan bolup oturan respublikalar bir dastarhanyň daşyny bir-biriniň ýüzüne çaý sepdiler. Men prezidentler aýdym. Gazaklan prezidenti bilen özbeklenki bir oturşykda bir-biriniň ýüzüne elinäki çaý, käseli çaýly käsany serpdiler. Şo taýdanyň turup gidýär. Ine bular şo özleriniň şol hallyk derejesine ýeterligini görkezmek üçin. Ine şeýdibem öňküje halkyň bar bolan ýagdaýyny, gurubuny elinäki ýygynjagyny hemmejini alırlar. Şoň esasynda da sorar 3 ýyl 5 ýyl halky saklap bildiler de halkyň hakyny yemek bilen ýa esserden galan emlägi satmak bilen. Soňam açlyk ýüze çykdy. Türkmenistan aýdy. Ana 95-nji 96-njy ýyllarda biziň halkymyz un ýerine makaroni üwäp şondan ýa-ni lipyoşka diýäse nan çörek pişirdiler. Onu da Gorbaçow günäkär. Men diýjek bolýanlarym Mikhail Sergeyevich Gorbaçow entip öwrelenmedik şahsiýet. On eden işini, on bitiren hyzmatyny, onun öňde görüjüligini entek gelecekki nesiller, tarihçiler, alimler, ýydarlar degерli netije çykarar. Bir entek o derejelere ýeten adam däl ýa milletler däl. Zatlar düýüp öwrener ýaly. Ýüzle görýän zadymydy, onun üstüne biz basyp ene şu zatlarda günäkärleýär, ýöne on anyk birini atmaly ýa tutmaly ýa basmaly diýip beren karar barmy? Hawa ene bar zat, şol bolan zat ýa-ni Çernobylda, ýa Ukrainada partlama boldy da. Şonu 89-njy ýylda şonu basyp informasiýany bir hepdelep basyp sakladyr, hiç kime aýtman. Ay bolan aňra başlat ýok, özümiz öz güýjümiz bilen öçürersik. Onun Gorbaçowyň özü aýdana, ol barp ýa Çernobylda barp özü görana. Oňa şol Ukrainaky oturan ýolbaşçylar bar. Şo meseni zanyny haras etjek bolup ýokary ýalan informasiýany uğradylar. Hatça üstü açylanan soň ondan soň şo tak ene goşuny ýerdiler, sarkofag etdiler, ýa-ni 4-nji blok üstüni ýapdylar. Ol başlyk. Ene bir şo taýda ýypleýän Gorbaçow bir esasyny şo informasiýany halka bermedin diýip. Ol informasiýa göni doly özüne barmanlygy bardy soň käm görün edildi. Ýöne häzirem halkyň köp bölegi şo günäni Gorbaçowyň üstüne ýükleýär. Ikinciden ýa gaýtdym şol soňra uruşlar boldy, döwletleriň arasynda adamlar gyrlyp otdy. Eger şol saýyt şol döwürde argamadyk bolsa, onu uruş ondan beter boljak. Az halk ýa bir-biriniň bokurdygyny ýapyşyk. Şeýle alyp görsek, ene siziň öz eliňiz, öz ýakaňyz, öz günüňizi özüňiz görüň diýen ýalyny azatlyk berildi. Näme üçin Pribaltikaň üç döwleti özüni tutdy. Ne gülýäli ýaşap oty Ýewropa döwletleriniň hatarny. Näme üçin Orta Aziýa döwletleri şu güneçerliğine baylyk hanlyk durmuşyny ýöredip otylar, garyply bayly. Ol özü feodal görnüşünde. Nerede gördünüz o SSR barka atadan oğlu wezipen geçýän. Hatta bilen aýaly, bilen bir maşgalan agdasy. Başlyk ýa aýaly başlyk bolsa, şoň haýsam bolsa biri başlyk, biri şol bugaltyr bolup ýa kassir bolup ýa jogapkärçilikli işte bir edarada işlemek gadagan. Ene seredin? Bir tohum bir erheleyimde bir tohum hemme dogony ýegeni önüni galany çykany giýreni bilen Türkmenistanyny öz aralaryna paýlaşdyr. Munun 35 ýyl ozal şu zatlar mümkinmidi? Ýok, şu zatlar bolar diýip aýtsa kim inanardy bize? Hiç kim. Emma azy hakykat. Gorbaçow hany berdi azatlygyny, erkinligiňi, öz başdaklygyny bar hany özüňiz dolandyr. Eger SSR gerek däl bolsa size dolandyşlaryny görüp otursanız 32 ýyl bäri şol ähli on Mesir Respublikaň içinde şumal men diýip ýa orta grup ýaşaýanyny Mesir Respublikadyr. Bar bolsa. Olam ýöne aňry başy bilen şeýdi aýtdy. Emma galan onu häzir şu näçeli SSR ýykylsa da SSR'ň hataryna çykanagy. Täp
Ors imperiyası bilen üstünün gödevçülük edip otyp. Esasanam Orta Asiya Respublikalar. Aýsyllar Merkez Asiýa haýsy bir döwletiniň ýol başçysy Moskwa garanjaklaman şuňa söýlüyor siýasatyny ýöretdi. Ýok. Ya Putin'in gelmegine de Gorbaçov günahkarmy? Ýok. Haçanna Gorbaçov Yeltsin bilen gapma garşy durarny Yeltsin näme bilen akdymy Rus halky kimdigini, alkogolikdigini ýa bir dünýä garaýşyny şeýle dara çykdy. Hani eden işi sol gidene de yerine getirip hani Putin'i koyup gitti. Ola mene buğun kuğunla bütün dünyanın lerdana getirip gitti. Yadro yara bilen hayvat atanma. Onun için ben Mikhail Sergeyevich Gorbaçov'a hormatım var. Şahsı adam hükmünde de onun bizi Türkmenlere yankı eden diyanı yok. Absolut. Hiç bir taraftan. Yani o adamın eden peydası şol biz garaşdyrlyk allyk diýse niýat bar. Hiç adamına köçede ýatdyr. Garaşdyrlyk ana Gorbaçov eline berene de almady. Ene Gorbaçowyň eden şol peýdasy saňa men obrazlaryny aýsam bize towuk ketegiň agzyny açyp berdi gapysyny. Biz şo towuk ketekde oturan halk bütün Türkmenistana men SSR'm şo boli ýöne özümde degişlisini aýdy. Şo towuk ketegiň agzyny açdy barym uçuň diýdi. Biz kepderi däl. Biz towuk uçu bilen. Dünya garaýşymyz ýok, ilimimiz ýok, bilimimiz ýok. Ozal daşky dünýäni görmedik adamlar 73 ýyllar şol ene SSR'in kommunistleriň siýasaty bilen bütün dünýä bize düşman, biz gowy diýip ýöredilen siýasatyň netijesinde biz özümüz bütün dünýä gerekkel bolup çykdyk. Ene Gorbaçowyň eden işi şol, ýöne biz şo berilen azatlygyň adam şekilli alyp bilmän, ullanyp bilmän, otuzky ýyllap ene gözümüz kör, gulagymyz kör, agzymyz yamakly bolup, yumrukly bolup gezip bersek kim günahkar? Oňa da Gorbaçow günahkar. Bizim hak hukuklarymyz konstitusiýada ýazylany. Näme üçin biz şonu talap edende? Şu etmänligimiz üçin men şunu künesel aýdamak, sizin en atalaňyz aýdýan öýden duşlamy. Ya bizim en atalarymyz aýdýan şo döwür bizden ulrak ýaşyllaram bardy. Şolun geleňsizligi sebäpli, başdan sowmaklygy sebäpli, ay cehennemçiligi sebäpli. Ine gelip şon çukurymyz şuň kugun şu boldy. Onun üçin entek men pikir edýän Mikhail Sergeyevich Gorbaçowa taryhda entek nähil ýygalryny gelecekki nesiller dogry dürüst baha berer. Bizim oňa dogry baha bermäge aňymyz çatanak dogrusyny aýsam. Sebäp ol döwür edilen işler gapma garşylyklar o Gorbaçowyň töweregindäki ýanyndäki adamlaryň satlyklygy, ikiyüzlügi, kümsüklügi derarly SSR ýykyldy. Gorbaçow mykana. Feredin GKCP'de kimler otyr şo taýdy. Onuň ýa partiýa boýunça hataryna duran iň ýakyn ýoldaşlarymy ýa ýuwaşlyk bilen şoň aýagynyň aşagyny gazyp oturan adamlar. Şol döwrüň ýol başçylaryna feredin hemmejini. Ene şo partiýa on Mesir Respublikan partiýalarynyň ýanky ýol başçylaryna çeldi. Olar hiç açan bir ýanky ideologiýa hyzmat eden adamlar da, ola hersi öz halkyna da, öz döwletine de, öz jüwetine hyzmat edip şol kursyny saklamak üçin SSR ýykdylar. SSR özünden hem ýykyljak. Ýani şol ýykmaga kömek etdiler de depdiler. Eger depilmedik bolsa, eger şol Gorbaçowyň teklip eden täzeden bağlanışmaly federativ şertnama gol çekilen bolsa, SSR başga görnüşdi. Adam şekilliye beýleki Ýewrosoýuzyň birleşýän görnüşini belki birleşip bilerdi. Ben onçosun şuň kun aýyp biljekler, şuň kun birleşer diýen gaty ýalňyş bar. Sebäp ol bugun kun halk duýubynyň başgaça pikirdi. 32 ýyllap halky SSR'ň geňişligini dollar gol edip goýdular. O taýda hiç ideologiýa da ýok. Sen aýdaly goňşuňdan $10,000 ary tapawdyň bar bolsa sen özüň han uýan goňşuňa öz gapynda durup bul ýa keniz hasap edilýän döwür şuman. Onun üçin ol bundan 32 ýyl ozalky döwrüň siýasaty ýa adamlary ýa şo döwrüň aýdaly gatnaşygy adamlaryň ýa halklaryň arasyndaky ýa dostlyk hemmesi gitdi. Ýok. Bugun kun dogana düşman. O biz ondan halklaryň dostlygyny nädip gazanmaly.
Ene kıysaça aýtsam, ene Mikhail Sergeyevich Gorbaçow durmuşy bilen baglanşykly, ene ömrü bilen baglanşykly zatlary, ene öz bilen gören gatnaşan işlemgisi bilen size aýdyp berdim. Wagt geçer, Gorbaçow'a da tarihte, gelecekde doğru dürüst baha verirler. Bu arada vatandaşlar şuurlukça sağ oturun, hemmenin önünde sağlık.